Meni hiç ili düşünürüş vermezden yurtdan çıkarmadylar. Soňkuja eklens çeşmämden hem kesdiler. Diýip Azatlyk radiosu bilen habarlaşan Türkmenistanlylaryň biri gurrun berdi. Özüni övüz diýip tanışdyran Türkmenistanly ýakynda Dubaýa uçmakçy bolanda Aşgabatyň aeroportunda migrasiýa gullugynyň ony sebäbini düşündirmän izine gaýtarandygyny aýtdy. Men Dubaýa dowamly gatnap ol ýerden harit getirip sowda satyk edýärdim. Sowdam şowly boldy diýilende aýda $100 gazanç edýärdim. Soňky sapar bolsa meni migrasiýa gullugy ýurtdan çykarmady. Sebäbini hem düşündirmedi. Üstesine bileti harçlan $600 öwüzini hem dogulmadylar diýip ol bellidi. Mundan soňra öwüz ýurtda näme sebäpden çykarylmaýandygy bilen gyzyklanyp Türkmenistanyň prezidentiniň ýokary gözegçilik edarasynyň migrasiýa gullugynyň adyna ençeme tapgyr arza ýazýar. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna ýokarky edaralaryň öwüze beren jogaplarynyň nusgalary gowuşdy. Olaryň ählisinde arzalaryňyzyň doly öwrenilendigini we size ýurdun çäginden çykmaga ruhsat berilmändigini habar berýäris. Diýilse-de, bu gadagynçylygyň sebäpleri barada kilamagy söz aýdylmaýar. Menden ýurdun daşyna çykmak we öz hukuklarymy talap etmek haklarymy hem aldylar. Sowda satyk bilen günümi görýärdim. İşsizlik, baran ýeriň pary berim, indi näme etjegimi bilemok diýip öwüz Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşliginde zeýrendi. Galy berse-de soňky döwür Azatlyk radiosynyň türkmen häkimetleriniň gazanç üçin daşary ýurtlary, hususan da Türkiýe gitmekçi bolýan raýatlary aeroportdan izine gaýtarýandygy barada dowamly maglumatlar gelip gowuşýar. Ýakynda Azatlyk radiosynyň Türkiýe uçmaly 10 Türkmenistanlynyň ýurtdan göýü berilmän, munyň hem ýolagçylarda gahar gazyp döredindigi baradaky video ýazgy gelip gowuşupdy. Bu ağırlıkta Türkmenistan'da işsizlik sebäpli has köp raýatlaryň gazanç üçin daşary ýurtlara gidip başlandygy, şeýle-de türkmen häkimetleriniň zähmet migrantlaryny, şol sanda daşary ýurtdaky talipleri hem izine dolamak ugrundaky tagallalaryny güýçlendirendigi barada maglumatlar gelýär. Belläp geçsek Türkmenistanyň migrasiýa gullugy ýokarda beýan edilenleriň hiç biri boýunçudy. Resmi ýagdaýda nähildir bir kommentari bermekden ýüze görýär. Bu barada döwlet mediasynda hem dimilýär.